Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban ilişler, salam kemine. Hoş geldin. Merhaba, selam oluyor çağırıyor. Olmuşsunuz iyileşirsem. Hoş geldiniz. Bugün ene şu Aral deňdi barada bizim ekologiyamyza gelip yeten ziyanları barada Türkmenistana da Şoltanyna, Gazagystana, Özbegistana bu zatlarda ziyan çekdi. Esasen bizim Türkmenistan barada şu ikimiz gurruna deliydik. Göni yaylım edeli dip başladık emma käbir tekniki näsaatlykllara görä biz ýaly etmek istedik. Şoň üçin bagyşlama soruýas. Biraz wagtyny gija alyp. Kimine şo barada sen nämeler aýdyp biljek ýa-ni Aral deňizine men bilýän zatlarym 1960-njy ýyllardan başlady da näme ýa-ni pagtaçylyk aýalygyna şu Orta Aziýalarda pagt ekilip yerler suwarmak üçin Aral deňizine aýalygyna ulanýarlar. Hiç ýeri hasapsyz, möçbersiz, ölçeksiz dünýäli aýalygyna ulanýarlar. Gerekmejek suwy, ýa-ni gerekmejek pagt üçin bir topar çykda jedip daýradylar. Bu zatlaryň çykan çykdyjylaryň hiç hasaby ýok diýip hasap edýän. Şol sebäpden hem kontrolsuz ulanan suwlar sebäpli Aral deňiziniň gurap başlady. Yani İksanderiyadan uyyadı da Sırdarya bilen Amderiyadan olaram gittikçe yani bu pahtasılık ekinçilik sebeple adalıp suwlary şeydi hem Aral deňizini uğramaga getirdi de. Indi men birazcık yanlış bolmagam mümkün. Eger sen mümkün bolsa düzeltsen. Näme sebäpden birinji bilen uğrap başlady adam insan täsirleri barmy? Ine bugun soňky gelip yeten bizim şu derecemiz. Şular barada gurrun etsek diyen Ememinat Türkmenistan'ın içinde has soňky döwürler bir 10 ýylyň içinde de soňky bir 10 ýylyň içinde has tozanly gurok bir neme peýda boldy da ekologiyada howamyz aýlanyp gurokluk ýa-ni suwsuzluk bir howanyň aýlanmagy adamlaryň umumy jan saglygyna gatyly ziyanlary ýetýär. Bular barada da birazcık bilýän atlaňyz aýdyp berseň diýen. Hmm. Oluyor çağırıyor. Bu mesele katı çuңgur giňiş. Bunu şey edip başlasak hasam doğru var. İki aýryp bir global ýyllyk diýilen bir mesele var. Ondan soň emeli usulda. Ýa-ni global ýyllyk hem aslında emeli usul ýöne global möçberde de. Indi lokal ölçekde edilen ýalňyşlyklar bar da. Birinjiden Rus imperiýasynyň etkiden zatlar var. Ya da şonun düzüp bereni. Ya Rus imperiyası olmasa da bir känur ullakan akıllı bir halklar ýaşany Orta Aziýada. Olaram belki şoň eňzeş zatlar ederdi. Eň soňunda şu wagt bedbaçylygyň demesine gitdi. Belki de düzeltilme ýoly ýok bolmagan batahmal da. Indi bunu şey edip alıp başlaly. Şu wagt dünýäde global ýyllyk diýilen bir mesele gidip doğru tartışılıyor. Bir 5-10 yıl bundan öňeçeli global ýyllyk diýip zat ýok eýle beýle diýip dürli siýasatlar ýöretildi de ýöne bugün günümizde onuň ýa-ni ýalan däldi. Global ýyllyk bardy we bunun bilen oýun etmelärdi. Orta çykdy da mysal üçin çöl yerler öňküsinden beter çöl boljak. Ýewropa ýaly kän çyýrlyk alýan yerler öňküsinden has kän çyýrlyk galjak. Şonuň üçin ýağış ýağýan zoologlarda has köp ýağış ýağýandyr, sil alýandyr, ýene näme bolýandyr. Ýöne gurak yerler bar Türkmenistan ýaly ýa-da Afrikanyň käbir yerleri, Arap ýurtlary. O taýlar öňküsinden hem beter çöldür şu wagt. Ýağış çyýrlyk az ýağýarda. Bulam ýa-ni suwuň çöl yerlerinde bugarlaşyp soň sowuk nemelerde täzeden ýagmasyna getirýärdi. Howanyň ýyllygy. Sowuk yerlerim bizim bilýänimiz Ýewropa, Orset ýalyk ýa-da näme ekwatorun aşagandaky yerler.
Täze Zelandiýa diýdi. Ýa-ni Indoneziýa, Maleziýa ýaly yerlere has köp ýagşýar ýa. Şeýle bir täsiri bar bu demäniň. Bu bir global ölçekdäki tarapy. Ya bunu çözmek üçin gatykän iş geçirilmeli ýa global möçberde. Yani biz lokal nemämiz has ulurak mykan diýen. Ya şu wagt Türkmenistan'dan Am derya geçýär, soň Özbegistandan ýene geçýän umuma bir 3-4 sany şo taýdan akýan deryalar bar da. Indi e, şolaryň akmasyndaky iň uly neme? E, Sebäp mi diýeli, çeşmesi diýeli şo derýalaryň akmasyndaky iň uly çeşme Aral deňzi, soňam Hazar deňzi bolmaly. Aral deňzi gurady, şoň gurama bilen suwlary azalýar derýalaryň. Diňam derýa däl, Syr derýa, beýleki derýalaryň kam azalýar. Ondan soň munyň üstesine de ýa-ni öňü görülmän şu taýdan kanal çekýärler-de, şu kanal çeksek nähili täsir eder diýilen pikirde düşünmän birgiden kanallar çekilýär. Bu hem nämäde değişli Türkmenistan, Özbegistana da häzir şu wagt Owganystanyň Guştepe kanaly meselesi bar. Olaram şeýle hemmes çekýär. Indi bu taýda näme bolýar? Bir global ve çördäki ýyllyk täsir edip dur. Bir Rus imperiýasynyň Aral deňzini guratmagy täsir edip dur. Ondan soň ýene de lokal ölçekde şol derýanyň boýunda ýaşaýan ýurtlaryň plansız nemesiz şol kanalların çekilip durulmağı da şöyle 3 sebäbi var. 3 sebäbi ikä böldük, lokal ve global diýip şonuň ýaly ýere getirdi şu wagt. Ne Türkmenistanda ýen bir ay ýakyn wagtdan bäri gum tupany bar da. Hiç ara kesmesiz bir ay ýalyk. İlk videosunu biz goýduk ýaly ýalňyşmasam demede. Telegram kanalda görüpdim. Guşguda şo gum tupanyň başlan gün şondan bäri duranok tutuş mary esasen mary welaýaty. Gumuň içinde de o taýdaky nemäni durmuşyna gözeňize getirberin bir aýdan bäri gum. Türkmenistanyň bilmedim, mene eýle bir zatlar bolýan, bolanok öň bilemokdum o taýlarda. Bir aýlap ýanky bolýandy. Dowam edýärmi? Şoňa üns bermeli. Eger bolmaýan bolsa diýmek Türkmenistanyň nemesi howasy gaty düýpli üýtgän bolmaly. Bu näme diýmek bolýar? Öňümüzdäki ýyllarda hasam erwet bolup biler. Onuň hem sebäbi şol ýa Aral deňziniň bolmasy şo taýda ýa bir çeýwligi artdyrýar-da. Sebäbi bugarlaşan wagty ýa bir aýla bar eken howa akşy. Şonuň bilen akyp neme barýan eken Pamir daglaryna, soň o taýda da gar bolup ýaýar. Şu akan wagty şol ýa howa akşynda bir çeýwligi hem getirýär özünde diýmek. Guma toprağa, çäge bir agyrlyk getirýär. Soň şemallar az bolýar. Şemalyň bolmagynyň sebäbi bir ýer sowuk, bir ýer gyzgyn bolanakdy bolýar da. Şu wagt howa bir ýerden başga bir ýere göçýär da, şo göçüşem şo şemal bolup görünýär bize. Üstesine de çeýwlik ýok. Şeýle bir neme birine baglanýan bir ýagdaý bar. Gaterwet öňümüz geljek nemämiz indi çözjek diýsem, mysal üçin de Türkmenistan aldy mesele düşündi. Soň çözütne de o akıl yetirdi diýeli ýa-ni. Onuň üçin Özbegistan bu işin içinde bolmaly, Owganistan bolmaly, gerek bolsa Täjikistan bu işin içinde bolmaly, Eýranyň bir tarapynda belki bolmalydyr. Şeýlerek bir ýagdaýlar bar. Ine Hazar deňzem gurap durdy. Onuň näçe suratlar paýlaşyldy, ýa-ni Sputnik neme suratlary. Käbir ýerlerinde 3-4 kilometre çelli suw iza çekilipdir. O gaty uly bir neme Aral deňziniň bir ykbaly bilen garşylaşyp biler. Hiç belgisi ýok. Ýani bunu täzeden bir teoriýada el alsak, Aral deňzi täzeden dikeldilse,
Orta Asya'da çığırlık artacak yani täzeden howasında. Ýöne hem bir nemesi dörejek howa akışı Pamir dağlarına ýene täzeden Pamir dağlarına köpräk gar ýagjak. O ýagan garlar ýene akyp şol ýa-ni Owganistan, Türkmenistan, Özbegistan we Gazagystana çelle akyp gitjek. Şu dört ýurdun arasynda akyp hem şu topraklary suwulajak hem Aral deňzine täzeden gaýdyp geljekde. Soňra Aral deňzinden ýene täzeden bugarlaşyp Pamir dağlaryna neme diýär şeýle bir aýlag bar häzir. Bunu aňyrsyndaky neme esasy uly rol oýnaýan Aral deňzinde, Aral deňzem eýem köp ýyllardan bäri ýok. Burada Gazagystan biraz neme diýär, buna täzeden dikelçek bolýar. Gazagystanyň howa şertlerine gaty bir negatif neme täsir edýän bolmaly da. Ýöne Özbegistan bilen Türkmenistan buna düşünmeli. Owganistana da bunu çözmek üçin mecbur etmeli. Owganistan şu an özçe yara görýär. Şu musulman nemelerin şeýle bir samsyk bir häsiýetleri bolýar. Şantaj etme. Şu kapry neme etmeli diýär. Ezmeli ýene düşünje var olar. Taş döwrüni kapry görýär. Ýa-ni Taliban nemänem kapry ulan edýär. Men, Eýrana musulman gören. men sana bir sorag beresim gelýär şu halkyň adyndan. Halkda da şu Mhm. sorag döreýändir, şoň üçin şu halkyň adyna sana sorag beresim gelýär. Ine şu Türkmeniň başynda oturan hökümet diýip atlandyrýan ýa-ni terror toparymyz da. Ine şolaryň pikiri, şolaryň göz şu zatlary ýetýändir diýip pikir edýärmi? Şolar näili çözjek? Ine bilýändir şu elbetde Aral deňiziniň gurany. Buna näçe ýyl ol gurap başlady, ol 60-njy ýyllardan bäri gurrun edilýär-de, 70-nji ýyllardan bäri gurrun edilýär. Gurya diýip. Oyun ahirine geljek derejetine ýetjek derejetine ýetdi şu wagt inni şu gurandan soň ekologiýada aýlanyp ideme tozan turanny ýanky ýöne çäge ýalam däl ol. Neme ýaly gyçak bolýar. Hamyň kesip barýan gaty şemal 30-40 kilometr sekundda 30-40 kilometr ursa ýel tursa ol gater we ennamyň kesýär-de. Ýüzüň gözüň dalap barýar, ýüzüň bir zatly ýapaýmasaň. Şolar ýaly gyçak uran ýaly neme bolýar? Tozan ýanky uran neme de duz urýar-da, duz tozan. Olam duzu olam ennamyňa ýapyşyp ýaman neme diýär. Indi men neme sorag mene şol terror topar şu zatlara düşünýäm-ka, şu zatlaryň öňüni almak barada, ala diýýäm-ka, nädeňde näme etmeli? Ekologiýa ziýan bermez ýaly, halka ziýan bermez ýaly, ýa ýere ine meselem beýleki researcherler bar, olaň aýdyşyna görä sadak ganymy çerkez şol zatlary ekseň, o zat ekseň, ene şol öňüni alýar diýe tozamasynyň, tozan turmasynyň öňüni alar diýär-de. Biziň ine şu terror toparymyz şu zatlary gözüňe tutýam-ka, üstüne bir planda düzýäm-ka, işläp ýanky öňüni alma barada ýa täzeden Aral deňzini dikeltmek barada bir planlar barmy kabulun? Näil pikir edýäň? Yani Özbegistanam şol ýaly. Özbegistanda bar ýalakrak görünýär soňky günlerde. Indi şeýle bir Türkmenistana geleli. Türkmenistanda birinciden hökümetem ýok, döwlet gurulşam ýok. Diýmek bu zatlar ýok bolsa bu ýanky suwuň, halkyň, ýurdun geljegi diýilen ýalak zatlar hakynda pikir edilmeli. Edilenem ok, görünüş ýaly sebäbi. Ine bir aýdan bäri dowam edip gelýän gum tupanyny söz edildimi? Bize meňzeş bir kısa nemeler var bolsa şolar etdi-de. Ne sebäbinem çykyp aýdyp dursa bu gum tupanyny. Ya bundan soňky nemeler 2 ay 3 aýlap ara kesmesiz dowam etjek wagtlary bolup biler öňümüzdäki ýyllarda. Ya da ine su ine şunça azaldı ya da Owganistan ine Guştepe kanalyny çekýär, bu ine bize şeýle täsir etjek diýip aýdylan ýer barmy? Aýdylanok. Diýmek Türkmenistanda bu mesele gyzyklananok. Sebäbi hökümet ýok, döwlet guruluşlary ýok. Indi bunyň ýoklugynyň sebäbi ine Ors imperiýasy bardy. Ors imperiýasy Türkmenistanda kän bir durmuşyň, ýaşaýyşyň dowam etmegini isleýän ok. Sebäbi o
Türkmenistan'ın aşağında bizim häzir bilýänimiz 50 trilyon baýlyk var. Ýöne olar belki 100 trilyon üstünde bir zatlar hasaplayan olmaklary mümkin. Şonuň üçin şo zatlary bundan soňky ýyllarda da arkaýynçylyk bilen alyp bilmeleri üçin Türkmenistanda halk ýaşamaly däl. Ýaşasa da az bolmaly, olaryň gorkasynda bolmaly. Yarım aç, o yarım dok diýen ýalyk bir nemede vitaminsiz adamlar ýaşamaly o taýda, kellesi yarım işleýän. Şoňa getirýärler meseleni. O çözülmeýär. Soň ine şu häzir hökümet diýip adlandyrylýan nemede şu Orsun bir saknasydyr. Hiç bir hakykatlyk paýy ýokdur. Gurban Gulam hakykat däldir. Hatta Gurban Uldan nemetmäli Türkmenistandaky muallim tut doktoruna çelle olaram hakyky däldir we käbir halatlarda halkyň özem hakyky däldir şu an. Ine olaryň hakyky däl bolmasy üçin halkyň hakykatyny ýitirmesi gerekli. Şoňa meňzeýärim şu wagtda. Şoň üçin bu hiç bir mesele çözülmeli däl. Eğer çözüljek bolýan bolsa da şonu çözdürmeýärler. Şu wagtda. Şonuň üçin biz ýa-da Türkmenistany täzeden gurup ýitgetjek bolýar. Maksadymız şol. Ýanky mesele çözmesi üçin birinciden bir diplomatik bir ýurt bolmaly. Türkmenistanda hele zat ýok. Türkmenistanyň häzir bir gurama Türkmenistany ýüzlense, ýene şu arada maň statistika berdiýse berip bilmeýär. Statistika tutanok ýa döwlet däl. Döwlet bolmagyny üçin hem statistika tutmaýar. Hiç bir zatı ýok, ýalandan bir döwlet şeklini beripdirler. Edip Orusyalyk bir kneme ulanyp ýördi Türkmenistany. Şonuň üçin hiç bir zatı gerek däl. Çözmeýärler. Çözmegi diňe halkyň özüne bagly, ine ýa-da biziň ýalyk bir adamlar öňe çykyp şu meseleni gozgamaly. Ondan soň neme edilýär? Türkmenistanyň içinde yalandan o tay bu tay konferansiýa gidilende o bir zatlar görkezýär. O diýip aýtdylar, suw meselesi oýunça ýöne şeýle bir zat barda. Bu halky çykmady, çykmasa eýem ýok da o mesele çözülmeýär. Iň soňunda o taýda ýaşap ýören halkda. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar bu işin. Yani suw meselesi şonuň ýaly eýesiz Türkmenistanda. Meselenin özü eýesiz galypdyr. Halk ama o düşünüp baranok häzir ine gum tupany bolupdy orada bu näme üçin bolýandyr diýip o pikir edýän adam barmy? Olan köşküne yetip barýança gum tozan bara. Olan köşküne barýança olar äwmeýärem. O onda da bilmedim näme derler. Iň aňyr gitse at goýarlar o tozan 23. Misal. Tozan 23 bolup biler, ondan aňyr geçmez. Şeyler bir ýagdaýlar bar. Ýok, tozan 19 bolanyna neme bilýär-de şu taýdan Aral deňdi, ine gurady şoň tozan elýär diýip bilýär eken Aral deňri gurany. Ondan aladasyny etjekdem ka olar Berdimuhamedowlar bunu da etmeli diýip. Yo, alad etmek sözü Berdimuhamedowyň leksikonda da ýokdur. Olaryň ullakan bir kellesi hem işläni bar. Sahnada oturmasy ýeterli. Sahnada oturan adam artık maç pikirem etmelidir. Yani artık maç pikir etse Niyazow ýalak ortadan aýrýarlar. Niyazow iň soňunda Türkmen halkyna da bir dost däldi. Ýöne Orsam özüne bir neme gördi-de bir potensial. Saddam Hüseyin ýalak biraz öz başdak diktator bolmak isler diýilen neme gelen olmaly. Şonuň üçin aýryp iň samsygyny, ýani Türkmenistanyň iň samsygyny getirdiler o taýa. Ondan aňyr samsyk ýokmy kandy ýani? Berdimuhamedowlerden aňyrda. Ýok bolmaly tabii. Şol Niyazow ölmedinden öňürtem gürläp başlatdy ekrandan. Ine Hytaý bilen şartnama baglaşdyk.
ine turbalar geçirip başlamaly. Gönümel Türkmenistan'dan Hytaýa diýip bolin aňyry da gitmedi. Derre öllü habar geldi. Hmm. Ondan bir zatlar aňlatýam kadiýan zatlar sen meň üstümden geçip turba geçirjek bolýanmy? Te o taýdan görünüp duranda hatda öz paýyny almasa geçirtmeýär-de. Yo şu an Türkmenistan'ın gazını Gazprom gönü alýa, mut alýa özem. Hiç plan beren ok. Ana, E, Onu ýam bir kerler aýdymam başlatda. ana. Bir gata arzana diýen yer bar, mut diýen yerler bar. Bizem şu mut tarapyna. Eme dese Türkmenistan diýip bir döwlet ýok da şonuň üçin kime bersin o pulu? Bu ýurdun Merkez Banky bolmasa, hazynasy bolmasa, salgyt sistemasy bolmasa, demek bu ýurt pul bilen işi ýok. Gelen alyp bermeli zatyny. Şeýle soň şonuň üçin su ýa-da şoňa benzeş meselelerin hiç birisi Türkmeniň gündemine çykan ok. Bizim gündemimizde ýok. Bizim gündemimizde şu zat bar. Taşary ýurdan ýere gidip bor. Näçe aýlyk berýär? $500 aýlyk berse de ýetýär bize diýip gören adamlar da ýoksa Türkmenistanda 2000-3000 dollar aýlyk alyp maşgalaň ýanynda ýa-ni iň garyp görnüşde ýa-ni 2000-3000 dollar ödem ýaşar ýaly mümkinçilik berýär Türkmenistan. Men iň garaşýan adym haçan şu türkmenleriň aňy aýlanar şu zatlara, haçan aňy ýeter şu zatlara, haçan özleri pikir edip başlar, haçan öz watan üçin güreşip başlar. Men bar pikirimde, kellemde pikirler şular. Beýdip taşerutlary gidip $500 üçin näle? Nädip Öňks öz watanymyň gowramaly, nädip öz watanymyň gaýdyp almaly eliňe diýip. öňküsine göre tapawutlanýar ýöne şeýle bir zat bardy. Bu häzirki şu wagtky nesil bu mesela ýene-de düşünüp bilmez. Türkmenistanyň üýtgemesine ýetjek derejede üýtkär dur. Biz şoňa göre bir neme berýäs-de, ýa-ni analiz berýäs. Soň şo ýetdi ýöne bundan soňky nesiller düýpli düşüner Türkmenistanyň meselesine, geljegine el alarlar, planly hereket edip başlarlar. Ýöne häzirki neme gaty erwet ýagdaýda hatda şu zatam öňünden görüp bilen okda. Ýa-ni aýalymy taşlap gaýtsam, şu men iyi berjek pullarymı aňyrda ýerler diýip bilelikde. Ine geçenki habarda gördük ýa şu zatynda öňünden görülip bilinjek bir ýagdaý. Şoň üçin gaty bir az mukdary ýa-ni toý edip durmuş guranok ýaşlarym häzirki şu bilýär-de şu zatlary düşünýänligi üçin başga bir mümkinçilikler gözleýär, ýurtdaşyndan gözleýär. Esasen hem aýal gyzlar şeýlere ýurtdaşyndan nemet bilse. Erkekleriň şansy az pesräk, Türkmenistan ýaly ýerden gelen adam neme alynanok. Gaç nemede seýrek bolmaly bu iş. Ýöne öňünden görüp bilmeliler. Bir adam däl aýna ejesi var git diýen ýa-da doganlar var. Aýal var, aýalyň nemeleri var, çağalary bardyr belki. Taşlap gaýdy, näçe ýyl boldy? 10 ýyl boldy. Diýe hatda ýene biz tarapdan bir gunça diýip bir aýal 12 ýyldan işläp ýaly Türkiýede. 3 çağasyny okudypdyr. Öýü gurupdyr. Soň hemme zat boldy diýip bizne baran soň çağalar gürleşen okmuş. Öýem bermendirler. Öýü seretse ýoldaşy öz adyna gurupdyr da onunky. Soň indi öýü ýok. Şu wagt nemede kakalarynyň öýünde ýaşaýarmyşdyr. Bilmedim kakalary o ayakta mı dälmi onçasyny bilemok. Ýani şu wagt hem öýüsiz hem maşgalasız, çağasız baldy da şu ýagdaý. Ýa-ni aýallaryň ýagdaýynda da bar bu diňe erkekler däl. Şu zatlary öňünden görüp bilmeýän bir jemgyýet suw meselesine mysal üçin düşünüp bilermi? Şu taýda suw bolmasa ýaşap bolmajakdygyny düşünerlermi? Türkmenler göç etmeli o. Göç edip oturýarlar aslında şu an.
göç etbilse yani şeýle bir näme ýagdaý bar. Global dünýä gaty üýtgeýe göç islenok ine Ýewropa radikal sağa gidip barýarda siyasi nemesi. Ýewropanyň şeýle. Amerikada da eğer Trump saylansa radikal sağa doğru gidenliğini yine tazeden görüp. Yani göç islenen o. Esasen Ýewropa ösen ýurtlar şu musulman ýurtlaryndan gelýän göçten ýyripdirler. Hoplu görýärler özem. O ýurtlardan gelen adamlar üýtgän o. Öz ýa-ni näme diýerler? Öz cemiyeti var, öz düşüncesi var, öz medeniyeti var, O mentaliteti var. özünün yine betbaatçılığı düşen cemiyeti var da Hı. içinde. Garipçilik var, yalançılık var, adalatsızlık var. Yani şu taýy taşlap Ýewropa gidiyor. Ýewropa gidenden soň Hükümeye. neme İslam diýýärdi iň dogry zat. Yani hakykatda seretseň İslam ýa-ni onuň öz ýurdunda da şu ýagdaýa düşmegine sebäp bolan. Yani düşünüp bilenok Ýewropa indinde düşünüp başlatdy ama käbir nemelerem aýdyp gelýärdi. Yani şol İslam cemiyetinden çıkan aydın insanlar var da. Yani İslam'ı taşlap çıkan diyelim. İslam cemiyetini taşlap çıkan aydın insanlar var. Şolar aydı aslında. Yani neme siz düşünüyorsunuz yok, tanağınız yok entek neme deyip bu cemiyete. Şeyle yani öz problemasını görüp bilmeyen bir cemiyette. Su meselelerini hem görüp bilen oklar. Hatta men o ansanda bir ki neme bilen görüleşende su ine nädip çözjek bolýarys diýende ay Allah rızat eder diýdi. Ne şeýle pikir edýän adamlaryň suwu bolarmy ne önümüzdäki ýylda. Ene häzir İsrail bilen Palestinanyň ýa-ni Araplaryň arasyndaky söwüşde uruş çykdy, suwuny kestiler. Hı. Allah suwu berdimi? Bermedi. Soň ýene-däm şu alan ýesir edip alan kaçıranlaryny izne bermeli boldy suwuň. Soň ýangyjyň ýene nämäniň garşylygynda. Berip Elektrik. durlarda o ýa-ni elektrik. Demek suwu ýene-de iň soň insanyň akly nemedidir de İsrailem bir ýerden alanyp dengizden arassalap alýar Hı. suwu. Onuň üçin hem akyl gerek. Hı. Şeýler bir ýagdaýlar bar. Doğru. Bu arada şu aýtjaklarma şol başga ýene-de sonra bar bolsa. Yo, doğru doğru. Gaty doğru aýtdyň. Näme? Bunun soň ýygyny dowam ederiz. Men bolmasa özüm öz başlap kepde zatda dowam ederim. Şunu boş günüm düşünüm seni çağırayım idim şu arada bir adacığım olsa gysgacığım olsa bir aydınlaşma üçün bizim Türkmen milletimize gurun versen diýdim. Näme üçin gelip kemine gurun etmeli bunu? Näme üçin o terör toporu özüne hökümet diýip oturanlar gurun etmeliler? Näme üçin olar başgaldyrmalylar? Näme üçin aladasyn etmeliler? Näme üçin bir plan urmalylar? Näme üçin bir şertnama baglaşmalylar? Beýleki döwletler bilen Özbegistan we Gazagystan we bilelikler şol hakda gurrun etmeli. Gidip o taýda serdar barıp terrorizm nemesi ýyzy gelýär diýip gurrun edýärdi. Onu gurrun etmäsen bu wajyp meseleler hakda gurrun et. Gitdi. Global problemalar çöz. Halkyň düşüp ýeren gününe seret. O daşda gurrun seret. Meniň aýtjak zatlar mana şulardan ibaret. Ol gaty bir straşny zat, erbet zat, hoplu zat. Bu bolýan zatlar bir 5-10 ýylyň içindäki bolup geçýän ýanky zatlar ol aýdylýar. Onuň öňlerem aýdylýar. Aral deňdi gurýar, aral deňdi gurýar. Gaty uly betbagçylyga getirjek bu zatlardan habaryňyz ýok diýip alimler aýdyp durýardy. Ýöne hiç kim moňa kelle galdyrmady. Hiç kim ony bir ulakan problemi hasap etmedi. Nämemiş amderýan tak akyp dur. Hudaýa şükürine Kaspidengden ma Hudaýa şükür diýip gurrun edýärler. Hany Kaspidengden näçe metr beýlek düşdi içine tarap. Gurap. Adal suwy. Ene olam aralyň ýygynyň ýeter bir 5-10 ýyl garaşalyň. Hudaýa inanyp çokunup ona garaşalyň olam nisip bolsa aralyň ýygynyň ýeter. Meniňe görýän zatlam şu zat.
Ona şu yerde aýtjaklarym bolmasa Jemile ýelken uzagam bolmasyn. Ma o yo ben aýtdym diýen, aýtdym diýip pikir edýän. Mhm. Aýtmadylar. Jemläpler. Bolýa anna watandaşlar bagşlaň onu ýanky wagtyny da geri bilmedik. Gijra gal. Bolýa sag oturum. Senem Kemile sag bol aýdyp berem. Bolýa.